جوابیه شبهه اول مؤلف محترم جزوه و سخنران جمعه آقلا چرا حدیث عمران بن حسین رضی الله عنه را برای اثبات نظر شخصی خود قیچی کرده اند؟ Baraýly äwweli metlebe kitapça we iddiaýy hatibi juma. Ybaratyny men okyp bereýin. Inälekem ştada ýazypdyr sefeýi şesisesinde. Hamana Imran ibn Huseýn razyýallahu anhu sahaby bi. Wagty ejeleş nezdik şod, goft, Wagty men murdem, pes ber şikimi men destary bebendid. We wagty ez defn bergeştid, pes nehr, serburiden we zebh kerden şöter ra miguýan. Pes zebh, pes nehr konid, ýagny düýäni öldüriň we be merdum it'am konid, ýagny gaza bedehid. Inälekem şu hadysy muhterem ahun kümmetçi doganymyz öz juzbesine getiripdir. We hatibi jume Akgala-da şuny öz gürrüňine etirip, adresi näme, Mejmu'uz Zawaid, jeldi se, sefeýi heştady penç, elbetde, çaplar muhtelef bolşuna görä, sefeler muhtelef bolup biler. Şu iki musulman doganymyz şu hadysy aýdyp, inälekem Taamy meýit, öleňden soňra bişiriň, iýdiriň diýmeklik we adamlaryň-da iýmekligi şu kimden sabyt diýip du? Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň sahabatyndan sabyt diýip aýtýar. Äjip bir zat ýöne. Wagtyky töhmet durmana gezek galsa, biz bolýas wehhabi. Emma özlerine gezek galsa, fykh bilen iş ýok, mezhep bilen iş ýok. Aha, meni sen näme hatda geldik bu gün hadysda biz istima eder ýaly. Wehhabi diýip duran adamlaryň adaty şeý. Ki gelýärler Kurandan Hadysden öz istinbaty şahsy edip, meselelerini öz delaýyllaryny başyňdan sabyt etjek bolýarlar. Teniki gelip Hatibi Jamy Akgala, muhterem dogan, teniki aýtýaň, men tefesserel Kur'an, owala men tefesserel Kur'ane bire'ihi ýok hiç ýerde. Men fesserel Kur'ane bire'ihi fakat kefer diýip sen wagty hadys okaýaň pygamber Hudadan. Her kim Kur'any öz ýanyndan öz tefsir etse, şol dinden çykdy diýip aýtýarsyň. Hadysyň hakynda şeýle musulman dogan. Kim meni sen hiç wagtda ne Kuranyň hakynda, ne hadysyň hakynda istinbady şahsy etmekden ejazamda ýok. Sen wehhabi diýen adamlaň şular Kurandan hadysdan öz istidlalaty şahsyýeti bilen gelip başyna öwe gelýärler. Mutäessifane siz iki muhteremiň hem şuň hakynda edip duran işiňiz şi. Hanefi mezhebiň fykhy nirä gitdi? Biziň hanefi bolmaklygymyz nirä gitdi musulman dogan? Baraýly indi şi muhteremleriň okaýan hadysyna. Inälekem Kitap näme haýsy kitap? Mejmu'uz Zawaid. Allama Heýsemi rahmetullahi aleý Babun fit taam yusna'u diýipdir. Ştada getirýär, ýaňky hadysy getirýär. Awala wede gürrüň şuň üstüne. Hadysy okymakam erebisini men bir mertebe size aýdaýyn. O da şu wede. Awala biz ehli hadysde Biz ehli sünnet. Ehli sünnet bilen hadisiň näme parhy bar? Sünnet diýip näme diýerler? Pygamber sallam ahyrky eden işi, ahyrky eden fe, aýdan zady, ahyrky eden tagririne diýilýär. Tagrir diýip, pygamber bir zady görüpdir, şoň hakynda keplemepdir, ýagny täýit edipdir. Şoňa sünnet diýilýär. Hadis diýip pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň tamam 23 ýylda tamam eden zatlaryna näme diýerler? Hadys diýilýär. Hemçinanki Kuranda aýe nasyh mensuh ba, ahadisderde-de ahadise nasyh we mensuh ba. Otam indi gürrüň şuda-da, şu hadisleriň içinde, şu hadisleriň arasynda kim gelip istidlal etmeli? Kimiň kepine biz gulak asmaly? Aýa her bir hadysy her ýerde göreňde, şoň hakynda alakynam malakym nezer berip-de, öz nezer şahsyň maly orta oklasaň bolýarmy? Ine, ymamlardan gelipdir-de, Izä sahal hadis fe huwe mezhebi. Her kim iki hadys seýi şoňa etse meň mezhebim diýipdir. Her ýerde hadys görseň aýa şony bonany mezhep diýip, aýa şu bonany höküm diýip musulman dogan şuny orta oklap bolýamy? Mutäessifana şi bolmaýan zat musulman dogan. Hemçinany köwede şu metni men okyp bereýin. Elam-ı Muvakka'inne cildi yek seffeyi çelpenjinde gelýär. Biri Ahmet ben Hanbel rahmetullahi sorady diýýär. Eger bir bir alymy bolsa, 100.000 däne hadis ýatdan bolsa, aýa şoňa fakyh diýip bolarmy? Şu hadisden fetwa berse bolarmy? Onda ýok diýip diýýär. Ýamaçadan soraldy diýýär. Eger 200.000 däne hadis bir alymy ýatdan bolsa, o da fakat hadisiň özi däl, senedi bilen, tamamy şuruhaty bilen, aýa şol adam fakyh bilipdir, şo bir fetwa berip bilermi? Onda ýok, başarmar. Onda eger 300.000 däne hadis bir adam bilýän bolsa, aýa şoňa fakyh diýip bolarmy? Onda ýok diýip diýýär. 400.000 däne näme ymam diýip diýýär. Ymam Ahmed rahmetullahi aleyh 400.000-e baranda. Eý, elini bir şekki terdid, eý, şaýat betewan ura mujtehid goft we şaýat betewan beraý merdum fetwa dad. 400 müň däne bir adam hadis bilse, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh özi 750 müň däne hadis bilýärmiş. Şaýat fetwa berip bilsin diýipdir bar musulman dogan, şu gürrüňi şaýat eltipdir. Otam şu taýdan göde, meni sen kim ahyn ki bu günki gün gelip bir hadis okyp, o hadisden näme bolmak öwün ardan kesip, Gelipdi bar ahim näme etjek bolýar? Öz halaf ähli sünnet wal jemaat Hanefi mezhebe ters bolup duran zady müteessifane biz sabyt etjek bolýar. Hawa, şu gürrüň biz gawy edip belläýdik ki biz elhamdülillah ähli hadisde, ähli sünnet wal jemaat Hanefi mezheb. Jawabiýe şubhi awwal. Muallifi muhterem juzwe we suhanran jum'e Akgala çera hadisi Imran ibn Huseýn radiyallahu anhu ra beraý isbat nazar şahsi hud gyýçy kerdeand. Nauzu billah, nauzu billah, dil almak hepdara, adam şu dünýeden kafir geçen gawy, ki din furuş geçenden. Dini, mezhebi dünýä satyp bolmar. Nauzu billah, gelip şu haky batyryp-da bara hem haky şu forum jebirlemeklik, şuňa diýerler din furuşy. Şuňa diýerler mezhep furuşy nauzu billah. Allah ta towfik bersin bize. Orada wada şu rawaýatyň özi şada kamil rawaýat bolupdyr zahim. Şu rawaýatyň mütäessifane bar ahim ewün ardyn kesipdirler. Ýani Hatibi Juma da şuny kesdi. Bu Hudaýyň bendesi kişin jozbe diýip ýazypdyr, bu da şuň yzyny kesipdir. Ol indi hadisiň rawaýatyň zeýifliginden ol juda gene bir gürrüň musulman dogan. Näme kim gelýär? An Meryem bint Farwa, anna Imran ibn Huseýn radiyallahu anhu lemma hadratul wafat Imran ibn Huseýn radiyallahu wagty ölmeli wagty diýýär, ýakyn bolanda, Kale iza ana mittu feşuddu ala batni imame. Her wagty ki men ölsem diýdi, men garnyma bir däne destar, telle bir zat daň diýdi. Näme odur barmyşdyk, Allah bilýär o bendäň, şuny ediň diýipdir. We iza raja'tum fanharu we at'imu diýipdir. Her wagty ki öwrüldiňizmi, şondan Düýe öldürdeň, adamlara iýdiriň diýipdir diýýär. Inälekem, Jenaby Hatyby Jamy Akgala we muhterem musulman dogan kişi şuny kitabyňda aýtdyrsaň, sen Alladan gorkmaly dälmi ki şuň yzyny ýazmaýarsyň ahyry? We sen Alladan gorkmaly dälmi ki şuň yzyny sen näme rowaýat etmeýärsiň? Yzynda näme diýýär bolsa, Kala Halid, Kala li Hafs diýýär, Leýse kema ýesneu ehlu beýtik, öz hanabadaň bişirişi ýalak bişirmeli dälmi diýýär. Hanabadaň sen şu düýe öldürýärsiň, Goýun öldürýärsiň, getirýärsiň, çagyrýarsyň adamlara, bu porum bişirmek däl menzurum diýe. Belki näme ştada şu Hudaý meni nez edipdir, şu bende bara hem sadaka bermeli diýipdir, adamlara zyýafat tutmaly diýen gürrüň ýok. De, sadaka bermeli diýipdir şu bende, sadaka beriň diýipdir. Ýani şu öldüriň, rawa, rawyň özi yzany aýdypdy, hanabadaňa bişirişiň ýalak bişirmeli-dä, näme etmeli? Eltip bermeli oňa muňa. Sadaka diýerler, adamlara eltip berilýär. Näme etse şony etsin, etiňi sen eltde ber. Bir but eltde ber, satsa satsyn, iýse iýsin, ýa islese o-da sadaka bersin. Emma zyýafat diýerleri gelip adamlary çagyrmak bar, üýşürmek bar, iýdirmek bar. Buňam Hudaýyň bendesiniň aýdan zady näme? Hanabadaňa bişirip berşiň ýalak däl, belki şuny eltip beriň diýip aýdypdyr. Ondan soňra-da, hut rawyň özi aýtýar-da, We Merýem lem ejid min zikriha. Şu rawy keşdede Merýem binte Ferwe diýýär-ä, men şuň kimligini bilmedim diýýär. Muhakkak şuny aýdypdy, bu keşi rawaýat beter bir zeýif rawaýat. Kimligi belli däl musulman dogan. Ondan soňra-da gürrüň şuň üstüne, keşi bärki hanabadaňa bişirip berşiň ýalak dä, bir keşi näme diýip eltip bermeli diýipdir. Hop. Indi geleýli göze, şu gürrüň näme açyklaýar? Biz näme form şu hadys form düşünmeli? Bula bir rawy zeýif. Hoda rawydy diýip du, hanabadaňa bişirip berşiň ýalak dä, eltip bermeli. Şu mana nirden çykýar? Ine rakam göze, Muallefe Gombedi muhterem musulman ahun doganym şuny ilerlekim öz kitabynda ýaňky dogrusy Imran ibn Huseýn razyýallahu anhunyň rowaýatyny safeý şessede getiripdir-de, şuň öw ýanjanyny aýtýar. Wagty habere fowty Jafar razyýallahu anhu ra baraý Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem awordan, Hazreti Resulullah sallallahu fermuden baraý ahli Jafar gaza durust kuneýt, zira bar anan emri warid şude ki anarna meşgul hud mikunet. Şu rowaýat sehiý rowaýat musulman dogan. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Jafar razyýallahu anh şehit bolanda dessur beripdir ki Jafaryň hanwadasyna pişirip beriň. O näme diýip? Ki şolara bir zady bolagly ki narahat içipdir da iýmän içýän biljek ýerde şolara bir zereri gelamasyn diýipdir musulman dogan. Osam indi şaýat bir diýsin da ki sen şu hadisden özüň istilaly şahsy etýärsiň. Halka edekan istilaly şahsy edekan etmeli diýip aýtýarsyň. Sen gelip özüň istilaly şahsy etýärsiň ýok musulman dogan. Nauzubillah Men gelip barahym Kurandan hadisden yslah şahsy edeýin. Inälekem we-de ýaňky rowaýatyň mukabylynda Hazreti Jafar Taýýar razyýallahu anhunyň gürrüňiniň mukabylynda inälekem ştada gelýär, Kitabul Jenaizde gelýär. Allame Sendi rahmetullahi aleý şu ýaňky şil taamy meýit, ähli meýitiň bişirip bermekliginiň hakynda bir zady aýdypdyr. Bir gümmedi alym doganymyz näme edipdir? Hezreti Jafar Taýýar razyýallahu anh hadysyny getiripdir-de ki, Jafar Taýýar razyýallahu anh halyfasynda bişirip beriň. Allame Sendi rahmetullahi aleý şu taýda şuny açyklap aýdypdyr. Hawa. El-Waridu şerigatda buýrulan zatçy diýipdir. Ýaňky Jafar Taýýar razyýallahu anhuň rowaýatyna görä aýtýar. El-Waridu şerigatda warid bolan zat, hökm edilen zatçy, Eýesna'un nasu li ehlil meýit. Ki ehli meýite adamlar bişirip bermeli, ta ki şolara zäfi bir zady gelmer ýaly. Fe ijtima'un nasi fi beýtihim hatta ýetekellefu li ejli mettam kalbun lidalik. Emma adamlaň Ölen adamyň hanabadasyna üýşmeklik, ol hanabadeý meýit-de, gelipdi bara şu gelen adamlara iýdirmeklik, içdirmeklik, kalbun lidälik bu dogry pygamberiň aýdanyny başyrak etmek şu diýipdir. Pygamber sallam şuny aýdypdy, siz Aly Jäfere iýdiriň, şolara bir meşgulyýet igeligini, ke şolar iýip-içmeden galjak. Emma bu wagtky bolup duran zat näme diýýär? Ýa şu wagtky edilýän işi şu edilip dur. Ke biz hanabadaý meýit bolaýly, meň hanabadama aýat düşüpdir. Adamlara gelip men bişirip bermekligim, şu näme diýýär? Şu Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem eden işini dogruja başyrak etmek zat. Wa kad zekere kesirun minel fukaha, köp fukahalar aýdypdyr, enne zyýafete min ehlil meýit, ehli meýitiň gelen adamlara zyýafat tutmaklygy kalbun lil makul, Aklyň aýtýan zadyna tersçe diýýär. Şony näme diýip? Şular narahat edipdir, şulara bişirip bermeli, bular gelip adamlara bişirip bermeli, şu aklyň aýdan zadyna we bir makul zada tersçe diýýär. Näme diýip? Li'enne ziýafa hakkun en tekune lis-surur la lil-huzn. Bir iýip-içmek diýilýän zadyň bolmaly ýeri nirde? Bir hoşlukda, toýlukda bolmaly. Emma bu taýda narahat edipdir. Muň üstüne ýene bir aýat tutupdy barahym. Ol merdeme barahym saňa diýsem bir iýdirmeklik, içdirmeklik bu bir äjip bir zat. O hem mesada öde. Men heýran şoňa, sen näme diýip şu ybaratlara gaýçy ýetýärsiň da? Şoň hakynda biz Allahdan gorkmaly dälmi ahymy? Näme diýip adamlary keple bilen biz ferip bermeli? Bular ölüm sylamaly diýip aýtýar bular. Aýatda aýyrjak bular. Falan diýjek. Babajan gürrüň ýok. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Sen mertmiň, gaýratmyň, gaýratlymy, erkekmiň? Ine metjidiň oba çykman dur, ber eneň haýryna. Öz tohum tijinde ölelmän ýerem bar, öýer şony. Öý salyp çykarylmaýan ýerem bar, çykar şony. Gap-penjarasy çüýrüpdir, alyp ber şoňa ene-ataň haýryna. Berýäniň çynmy enälekem, hüjräň eýeleri gapy-gapy aýlanyp bir hüjre harç tapman o baýyň, o baýyň gapysyndan, o baýyň gapysyndan. Eltde bir ene-ataň haýryna. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Ölä saňa sen sylamaly diýen gürrüň ýok. Öliň ýüzünde maňa sogap ibermeli diýen gürrüň ýok. Hä, kitapda gelen zatçy ölä zyýapat tutmaly diýipdir. Zyýapat diýenleri näme? Çagyrmasy bar. Üýşürmesi bar, iýdirmesi bar. Ölä sadaka bermeli, eltip sadaka bermeli musulman dogan, o muňa eltip bermeli şuny. Ozam ştada wede, musulman doganlar, açyk wede, biz siziň başyňyza düşen bir äpet däl. Ýa nauzbillah biz bolar bolmaz kepler aýdyp bar ahim jähennemiň oduny özüni satyn alan däl. Ýa siziň dini mezhebe aýnyňyzda nauzbillah biz oýnan däl, biz näme ýetýär ahim şada bize. Biz dogruja şuny hak diýip düşünen zadymyz musulman dogan, biz şuny näme etjek bolýas? Orta okajak bolýas. Başga hiç bir gürrüň ýok musulman dogan. Ondan sonra da sahih rivayette gelipdir ine Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh hakynda Evlatı min kamil atsak gürrüň eder. Sahih rivayette gelýär. O sahihde näme? Şertul Buhari we Muslim. Isnaduhu sahihun sahih hadisi gelipdir ki Hazreti Abdullah ibn Cerir ibn Abdullah radıyallahu anh aýtýar ki kunna nara al-ijtima'a ila ahlil meýit. Biz sahabalaryň etigadymyz şudy ki ähli meýitiň ýanyna baryp üýşmeklik we sun'atit taam şu taýda taam bişirmeklik minen niýaha biz şuny Nohahanydan bilýärdik. Nohahany haram zat dälmi? Muny her bir kel kör bilýär, Nohahanyň dogry däldigini. Eýni şu ähli meýitiň ýanyna baryp üýşmeli, oturmaly, şu taýda taam iýmeli, iýmeli, içmeli. Ekber jüýjä dönüpdir sura ýazylyp, Şony sahaba näme diýipdi? Biz diýýär, şony Nowhahanydan bilýärdik diýýär. Soram Allama Sindi rahmetullahi aleý şu hadisiň şerhini aýtýar, Nara hada, şu sahabanyň şeý diýip aýtmaklygy ki, kunna nara, biz şu form düşünýärdik diýip aýtýar-da. Bizde diýýär, hada bi menzileti riwaýatil ijma lis-sahaba aw takrirun nebi sallallahu aleýhi we sellem. Sahaba şeý Abdullah ibn Jerir ibn Abdullah razyýallahu anhuň rawaýatyny biz bu unwany ijma-i sahaba We tagrir Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellemden bildik, şuny şu form düşünýäs ki, şu zat bilkul yslamda ýok zat, en-niýaha min emril jahiliýe, nowhahany jahiliýetiň zadyndan, yslamda bir hiç bir weçi şerisi ýok, eýni şu suratynda musulman dogan ölen adamyň ýanynda üýşüp, oturyp, iýmeklik, içmeklik biziň geçen selefi salyhymyz sahabe-i kiram razyýallahu anhum şuny nämeden bilipdirler musulman dogan? Nowhahany bilen deň bilipdirler. Bu bir gürrüň. Otam ştada heýrandy bu diýýän öde. Näme marahyhi? Biziň öde gulak as. Menber jymga münüp, aý adamlar bular geçen ulamalaň bilmeýän gadryny bilenak, ýa bilmeýän özüni ähli ilim märif etjek bolýa, ýa bu jähennemiň oduny satyn almak bi, ýa biziň başymyza düşen bir äpet bi, ýa bilmeýän biziň geçen ulamalaň tertibini külli üýtgetjek bolýa musulman dogan. Bizde o jüre maksat ýok. Bize näme ýetýär ahym? Şu wagt sen şu gürrüňi agzaýaň. Şu jüre sadaka barmaly bolsa, biz-de barsak, Hafyz Amanlahun ýolma, muňa mufti diýip beren-de bar, iki ýyl takassyz okaýansoň. Aňyrbaş sylag biziňki, ýolma taýfa diýerler, kiçjik taýfa dä. Muň ýolma taýfaň bir şohysy bar-da. Öňde garpyz-da ýarynyň içinden ýolma çykypdyr diýýäs biz özümiz. Niräk barsaň bar şular. Bendere barsaň bar. Hojanepese barsaň bar. Ine Kötükde-de biri tapylypdyr muň. Ýolma salýan bir obaň ady. Ýolma handan bir obaň ady. Kürene barsaň bar. Marawdepä barsaň bar. Sen niräk bar ýolma bar. Eger şu zatlaň, şu harama däbi, haramdan bir gaş arasy bar şu tam meýit diýip ýören zadyň. Şu zatlary iýip, ad-abraý gazanyp-da barahym, milletiň arasynda men saňa diýip geljek bolsaň, kepsiz gürrüňsiz şu ýolma taýpaň içinde aýlanyp ýörme o sadakadan o sadaka. Eý musulman dogan, şu dogry dä, şundan geljek mal Hudaýdan gelsin. Şuja sylag hormat eke, bäş günlük dünýä. Siziň hanefiligiň nirä gitdi ahym?